Salam dostlar we doganlar. Siz için haýsy sowgat gowy? Gülmi ýa-da pulmy? İkisini ýerler barmy? Onda biz ikisine amalýas, gülüm, pulum bile gowşurmak üçin biz häzir Türkmenbaşy etrawynyň 8-nji mart owasyny, has taýygy 8-nji mart owasynyň 2-nji brigad diýilen owasyny sarap barýas. Bu ýerde İyisiyle ağamız, yaşlıyımız, Araz Nefes Moğoluyum, Araz Nefes direktör, bugün ödünün ağ koyun toyunu, hem yüreğe yakın, mehriban insanlar bilen birlikte belleýär. Araz Nefes ağanı, häzirki wagtda Türkiýedäki ogullary Döwranjan tüýsürekden gutlaýar. Bizden Döwranyň sowgatlary bilen häzir Araz Nefes Moğoluyumy begendirmäge barýas. Araz Nefes Moğoluyum ağ koyun toyuna şeýle bir şadýalykla dowam edýän pursady bizim emeller bädir sowgatlarymyzy gowşurýar. Tüwelime bol şatly paýlaşmak gelen insanlar gatykän, sowgat gowşurjaklarym kän. Owadan pursatlar her bir asly halal bojaklary nesip etsin. Döwran Nuriýewiň adyndan Araz Nefes Moğoluyum gadyr ýanyna bar bersek sowgatlary bilen berýär. Hayli. Gutlawadyn. Haýdar mübarek bolsun. Döwran oğlunyň adyndan gutlak geldik. Ýeriteni Döwranyň adyndan. Kabul et. Berite Döwran oğlunyň adyndan gowardyglaryny ýollady. Ömrüňiz uzak bolsun, kemeşe perdentleriňe de baş bolup ýaşaň. Ede şu ad minnetdarlyk aýsaňyz diňler. Bol. Men hemmemizden minnettar aýratýaram Döwran senden, oğlanlaryň hemmesinden minnettar bu ihballardan hemmemize sag bol. Taňry ýalkyn size de nesip etsin şuň ýaly toýlar etmek. Hemişe toýlarda toýa gatnaşady. Mene bilen Döwranyň adyndan hem gül hem pul berýär. Hormatly agam, şu günki Peýgamber ýaşlaryň gutly bolsun. Danyň başyndyk görjendiňe gowluk bolsun. Gelecekde de gelejem bilen bütün agyzy bir maskalaň bilen bilije şadýan durmuşda gül oýnap ýaşamak nesip etsin. Toýuňuz ýene de toýlar bolsun. Sag bolun. Men bilen bile ýaşa. Asyrym asyr. Döwrana da sag bolsun, Döwranam haky geldim. Hemmeňizi neme şu ýaş getirdim. Size de toýun nemetler. Özüm aranat uzak ýaşa. Çağanyň artyk çoğlugyny diňe bagtly. Agdy durmuşda ýaşa, uzak ýaşa. Sag bol, taňry ýalkyn. Gutly bolsun toýlaň. Daim çağalaň arasynda elmi dama güle oýnap gelýärsiň. Ýene de şun ýalyk ýaşamak meýesser etsin. Aldaada Peýgamber ýaşy gutly bolsun. Allahan görjeňiz gowluk bolsun. Hemmeňize ýetirmeni dileýän. Allahan hemmeňiz bagtly bolun. Aldaada Peýgamber ýaşy gutly bolsun. Ýaşyň uzak bolsun. Biziň bagtymyza uzak ýaşy inniki wijeýle toýlagan bermek görmek nesip etsin meýesser etsin. Aldaada jan gutly bolsun. Moğolum toyun kutlu olsun. Peygamber yaşın bilen kutluyan. Bagyt döwlet bersin. Yaşın olayım bakın göre olayım yaşın versin. Sağ olun. Uzak ýaşa göre bilen ýaşyny bersin. Şany bezede Ma ýokak ýaşa. Biziň bagtymyzda uzak ýaşa. Daý uzak ýaşa göre bilen ýaşyny bersin. Hemişe şulayda toý diýip oturaly. Döwranyň adynam gutlaýan. Daý uzak ýaşa. Ağa Peýgamber ýaşyň gutly bol. Hemişe mamas bilen agtyklaryňyza baş bolup ýaşaň ýene bir gedek Peýgamber ýaşy toýuňyz, ağ koyun toýuňyz gutly mübarek bolsun. Hemişe şular ýaly ýürege ýakyn mehriban insanlaryňyz siziň gapyňyzdan diňe toý diýip getirler. Diňe gowy pursatlar üçin ýygnansyn hemme mähäller. Ýene bir gedek size minnetdarlyk. Sag bol.
Sana da, yoldaşlarına da hizmet edip veren oğlanlar, hemmesine mihmallara ulu minnettarlık bildiren, hemmeňiň janyňy sag bolsun, Peýgamber ýaşlary toýlamak hemmeňize nesip etsin, toýlar toýlaşsyn. Sağ ol. Sağ ol. Kaka Peygamber toyun kutlu olsun, uzak yaşa. Kaka Peygamber yaşın kutlu olsun. Kaka uzak yaşa. Gorun yaşın versin. Böyle. Kaka uzak yaşa, yaşın kutlu olsun. Hele mehriban adamlar görüşüňiz ýaly araz nefes, mogollymyň ak goýun toý şeýle bir uruk bilentik bilen entegem dowam edip dur. Biz şurtatda ýeni bir gedek ýaşlymyza uzak hem çağajyklarynyň bagtly günlerine şaýat bolup ýaşalýan ömür ardy edýäs. Toýlaryň ýetken bolsun, şurtatda ýeni bir gedek Döwran Nuriýew Türkiýedäki ýyldaşymyz. Hemmäňiň janyňyz sag bolsun, geden ýeriňiz sagaman geden. Hemme daşy ýurtdaky ýyldaşlarymyň janlary sag bolsun, işlerine ulusçylyklar ýaran bolsun. Bu Äle Media Studiýasy, bu uzakdaky ýakynym. Dowam edýäs.